Bilýän. Yıllar geçer akıllanarsyň. Kim bolarsyň häzir kengdeýip gögünje. Meni maýyl bolup makullamarsyň aý soğut etmek hakda öňünsem. Barmaklaň ýatlamar saçmy günde. Ýaňaklaň eňime kim deger onsaň. Menem sen saklap bilmen içinde aýama aýyllar kirdeýrensoň. Deňiň kenaryndan söz beren öýüm. Gurlar bir owaň garajygynda. Görküm ýitirip garrap giderin. Ogudan gözleriň garajygynda. Daňlar maňa haýryn görmezler rowa. Sen uzun gizeler ağlanyň üçin. Sen menden anzarsaň. Öz söýün. Jowan. Şadadan keşfinde galmanım üçin.